Ini Miguelanga. Min garage piata tama. Maktatai. Maktatai. Deli. Deli dai maktat deli.
Maksat. Aynavat. Gelinme beğenmedin o maksat. Yeri bolya. Özüň barmaňsaň, ýydyňdan gelýärdi.
Maksat bayram oğlu. Kulağasyan yollaş komandir. Sen terketten geçmekçi olayan toparın. Haysi yol bilen geliyenini anıklap, bize haber vermeli. Olya yollaş komandir. Yolu düş. Bor yollaş komandir. Allah yardımcı olsun. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Her yerde bolsaňyzam ata watan unutma görüň. Adamlar görüşmesek razy bolun. İncirli jülgü serkete barýandyr. Yoluňyz ak bolsun. Yollaşyňyz hak. Amin. Durun! Açıp gidecek yeriniz olmaz. Aşır. Men korkyan.
Ayla bat. Çatırak atın hemen. Gittik. Çık canavar. Çağırdınız mı yoldaş komandir? He, gel. Näme diýdini? Şu gelini Hywa garnyşynyň ýanyna iltikaýda. Biziň hökümetimiziň adamlary diňe bir jedalandyrman, eýsem olaryň günäsini hem geçip bilýändigini goý hemmeler görsünler. Sen çağalıkta Kakaň bilen Hywa Buhara maşada kerwan atna diýdim. Ýollary ýatdan çykaryna derdim. Ay yoklu. Yadımda. Yürüň onu daşaryk çykaýaly. Uý ýoksa da. Ertir Ahmadagy da siziň bilen gider. Kagaman barın. Aynen. Indi düşläýek näde? Çok. Çok. Şuraya götüren. Dağ başında ley köp oturma. Yel ley boy. Ay aç kuzun ey. Vah kafarına. Soğala ley. Boy. Atlar tuya kayak nade? Ay borla. Soğala ley. Boy.
Maksat! Näme inim, ukladın mı? Çağlar. Varın kalkın al elle. Ahmet ağa. Ay Ahmet ağa. Allah.
İnim diyene. Hiwa gitmeytek ne el orqa. O ne gitmese. Şu yakin olan birine halık deyip bir dostum yaşaya. Mihman tüyür. Şakanlar. Ayal Nur Sultan'ın bir göğnaşık adam. Şolara barıp geçeytege. Begenerdiler. Ay diýäniň näme Ahmet ağa? Ayna vadi Nur Sultan'a tapşırsak. Özü on bir alajını tapar deyip. Bize tapşyryk berildi ahir Ahmet ağa. İnim. İnim. Gel onu başarıda edeli. Aynı vadi öderkine koy verip, hiwa gidip gelmeye ne açıvat gerek olsa, şonça da halın yana dizalp yatı vereli. İnim. Bar bir akşam berde düşürecek bolsak. Men halın yana var qaydaýyn. Yer bolýady. Ýerden şu ýerde ulgun. İne, muning bolýa inim. Gittim. Ayna wat. Korkma, bu baýguşyň sesi. Ayna wat. Ayna wat. Kulak as. Gaharlanma. Ayna wat. Men sana bir zat diýmekçi. Näme? Men öňden bäri seni görelim bäri men Çekil ağzın yer çekin. Ya Terkan, atmayın idim. Dur. senin vur. Ben her sana yaşlılık isleyen. Sen olsa Yaşlı itleyen mi? Hedir.
Erni hem oldu. Niye taş adımlar öyle? Hani? Kotayda. Hem bir yerde kal. Oklar ala. Var bu kul. Ey Allah. Vah. Eşleri olsanız, yakınına dostum halıktan o şavar alıptım. O diyen gelinimizden gördüm, gel görölü gürleşeli iptir. Ondan, senin hivağı diğerlerini değiştirip anne geldiğin yanına vardım. Yağdaya ettim. Oğlum beyle olsam maksattağa koşulay. Yol orada o maşgalanı görüp geçerdin dedi. Uy, yoksa da. Beyerden gidem son, halık bile şu maşgalan öyüne vardık. Beýbi diýene. Şol men diýen ýigidime ine şu bolmaly. Uy. Şeýle mesel. Biz bir salym oturup, hem zat barada gürleşdik. Ondan beýbi Yer bolýa da men razy.
Siz ýene onun meşgulünden geleň diýdi. Men mun saňa soňat berýän. Ýoluňyz ak bolsun. Men halyk bilen hoşlaşyp ýola düşdüm. Hay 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 ýigitler. Edýäň näme? Näme boldy? Ýigitler beýtmeň ha. Näme dursuňyz? Gatyň ýok ediň. Akkylar. Beýtme görüň, öldürme görüň. Anduruň ani. Sen asıl serhet yakasından ya Allah. Howa, bir şu yerden. Bäri getirin onu. Serhetten geçen yol bilýänmi? Bilýän. Men o ýerde mal wakypdym. Serhetten geçirseň ýaşarsyň. Ýoksamam. Ýoluňyz ak bolsun. Gitdik. Çu. Çu. Mazali, siz dadıma yetişeydiniz. Şu olayda ozorlu obası bolmaly. Häzir bar keçäýäris. Ay mannan gitsene hi o yoli taş volyale boy vi ay ağlay ağlay vah iki didem yaş volyale boy vi ay ağlay ağlay vah iki didem yaş volyale boy vi ay vi boy vi ay ağlay ağlay vah iki didem yaş volyale boy Git yok bol. Oho, maksat. Assalamu alaykum. Ve aleykümselam. Sağaman gelýäňizmi? Gelin amanlyk mıdır? Assalamu alaykum. Ve aleykümselam. Han gelin makali. Yörüň öýe baradyň. Tügeleme. Atan kärin dowam etdirýäň o. Ay howada. Ha, bolup ya. Gödül. Ay gödül. Maksat, bu sen masal. Sağ aman gelýäňizmi? Şükür Hudaýa, amanmyň gelin. Salam alyk. Amanlyk mı, sağlyk? Gelin geçin öýe. Salam Şükür dalaç. Hudaýa. Seň adyň näme? Adyň aýdy. Gir verin, gir verin. Ya bismillah. Yer köşecik, yer. Alın ýywatyr. Tuvaleme köpelipsiň da.
Hudaya şükür. Yağmur şeyham öýlendi mi? Ha? İnne adım aytayın mı? Anayt. Maksat. Uy, şeylemesil. Han berik gel. Sen adın näme? Ayna var. Bu adın var iken. في بجنة شفاعة محمد يعرف البرحق برحمتك الله أكبر Allahu akbar. Ruhsat bolsa ila turmakçy. Ruhsat Allah'dan. Sağ oturun. Öýüňe dagadan bolsun. يا sağlıkta başlayalım. Näme dursun, gep böwrüne! Ay mağdum yatsana.
Sen şu wagtda men hakda pikir edip ýörenim men aňýan. Ýöne men gaýtadan durmuş gurmak pikirim ýok. Meňen tek aglamalagym köp. Ali eşiklerini çalış, yoksa tavuklarsın. Eşdiyen mi? Men onu giymen. Beşik. Ahmet ağankı değil, menki, ine onkuy. Barabir giymen. Erkeşini öğretken. Çalt olhanı, samsa pikirin için soğuklacak bolyan mı? Çu. Neme ağrıyamı?
Aynaladım. Mene sen deyip bağırdattın geçik geldim. Sen morsa. Ötkünemi. Ey Allah! Bu nimet. Aynaladım. Hoş kal. Bazen benim sen yüzünden bararım.
Yatan yerin yaktı olsun. Film Baba Annanov'un yağıtı yadigarlığına bağışlanıyor.